Alo, Begenç gelýärmi? barjak keypinemi? Awala şo oglun göresi gelýär bolan jaňyp göräýdim. Galya baryan. Öýda dalayynmy? Ay ýok gerek dadma ýok ýani oglun alasyn gelse ala ýonady. Galya bor bäw. Ejeti jaň gelýär. Alo. Ha geldiňizmi? Bolu düşýändir. Gelýänçä pul sos edip alaýyn diýdim şutaýyny. Bolu ne bardım. Ay başagaý boldum da. Ay men poluda jaň etmelime. Polat men gidip barýan. Nire gidip barya? Men akşam aýtdym saňa nire gitjegmi? Taňa adam ýaly aýtdyma agşam. Adam ýaly düşündirdim. Näçin beýdiňinde? Men senden pul soraýanmy? Özüm gazanýan, özüm işleýän. Menem gyzlardan kem alasym mele. Nok joralamyň hemmesi 50'lik takynýa. Men 30'lykda getýärm. İýliň gelni ýalyk men saňa azar berem. Onu muny alyp ber diýip ýa-da azar berem. Iýäniň kemmi, geýýäniň kemmi? Ýasawmana puluň ýokmy? Polat, menem il şekilne, adam şekilne ýaşasym gelýär. Men aljak şonu. Polatsan. Näme ho gaharly türkün keypinem gowçulukmy? Beýensen durmuşyň oý nähilek bollaý? Ha näme ol Polat? Ýa sagalaň bilen uruşdyň da. Awa. Bir daşyňyzdan bir pöwat edýän dost bir agzy birlik bir nirden tapýaňyz. Soň howat hiç bir öýünde bir agzy birlik ýat boldy. Ol agzy birlik gözläp tapmaly dälmi kadýan mene? Onu soňam dost menlik diýip bir zat bar durmuşdy. Ana şo wada. Ol aýal maskalada döreýär. Adamda da dörep bilýär. Çoň düşünem näme? Durmuşda birek syýlap, dinläp ýaşasaň mene krediýän şol agdy birlik kadýan. Bize Hudaýa şükür näme gelinim bilen barymyza şükür edip gezipdir. Şondan başga maňa agdy birlik geregem-de. Hey dost, ýysa salyp bermesäýdim öýdýän. Näme bolup balatsa? Ýysa jetdi öýde içim musyan idi. Bolýa diýdim ýysa saldım. Ýysa oturup giren soň bulan gurrun tormada. Plan işsesin plan zat geydi. Ya plan ýere gitdi, ya plan gyzylaklyny. Ýöne gep gurrun. Bir-birine bastaşyp dörep bir hili. Ene halis ýadadım aý dost. Garaz ýylyň agdy bilen ýaşaýar diýsene ha? Balatsan. Şu ýylyň agdy bilen ýaşasaň hiç haçan maşgalarynda agdy bolmaýar. Agdalaryň üstüne dörek gider otur. Onun işini taşla menden maslahat dost. Bir gün iki günün işini koy. Gelinin yanına vardan oturda o düşünsün. O düşünür. Şey dip alıp çıkmasan bıl üstüne münör gider oturur. Agdalylygam bilýän adam. Maşgalan bütün ýipgara. Polatsan. Menden dost maslahaty. Galanam näme? Maşgala tenki. Gözüm kırlan.